Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanlığın da yani iza galıp kafirin öwü var ýallygy bir 3 tane delil var. Delil elbette kändir. Şu 3 tane muhim delilleri. Birisi biz musulmanma ýöne adamyz we amel ýok. Bir. İkincisi amelimiz bar da dogry hedef ýok, niýetimiz dogry, pälimiz dogry. Üçüncüsü amel etmän dogry ýoly bilen gidemiz. Şo sebäpli iza gallyk. Ey musulmanlaryň, bir wagt bir owaň bir şähriň bir düktöri barmyş. Bir meriz bardyr bir düktöre. Sagryýanlar kelle sagryýandyr, işim ýok. Merizçilik derdini aýtypdyr. Doktor bir nusga ýazyp beripdir eline. Bir nusga dermanlar ýazyp beripdir, "Ben şu bilen gawgalarsyň" diýipdir. Ol meriz bir gün özleşipdir, 2 gün özleşipdir, 3 gün özleşipdir, gawgalmapdyr. Bir hafta özleşipdir, gawgalmapdyr. Gaw hawasyny zeme taşy görürüm. Bir haftadan soňra şähere çykyp dady-wida edipdir. "Ey adamlar, palany düktor mennik gidip bir anantag ýürmäň" diýipdir. Düktor rady ýok, bilýän rady ýogum. Maňa bir towardan ýazyp berip goýberdi, amma häzir gawgalamak diýip dady-wida edip düktorun hawryny gaçyp baýady. Metebiniň öwünde duran bolmaly gygyryp. Düktor çykypdyr daşaryp. "Jany näme boldy?" diýipdir onda. "Bir hafta boldy" diýipdir. "Nusga berdim, häzir gowgalamak" diýipdir. Düktor aýtypdyr, "Jan nogon" diýipdir. "Bu nuskanyň dermanlaryny satyn aldyňmy?" diýipdir. "Bu nuskanyň dermanlaryny atdyňmy, istifade etdiňmi?" diýipdir. "Ýok" diýipdir. Ýanky meriz. "Satyn aldyňmy?" diýipdir. "Ýok" diýipdir. "Şu nuska berdim, şu bilen men gowgalmaly waýet" diýipdir. "Ay samsyk" diýipdir. "Sen içindäki dermanlaryny akitde bir satyn al häzir" diýipdir. "Häzir bir dawa dermany bir mesref et" diýipdir. "Ondan soňra gowgalmasaň men ýa-me gelipdir, ýöne nuska sen gowatjakmy" diýipdir. Şoň kun musulmanlaryň görüňşi. Hemmämiz Qur'any gozaklap gedip ýa, içindäki dermanlaryny istifade edemizki. İçindäki dermanlaryndan istifade edip, ohum bil jamiýe terakki etmese, ohum jamiýe öwü gitmese, şonu aýdaýlyň. Qur'anyň ýerine çypdy iza gallyk diýip. Ýöne medreke şanasaýynda tabiiyet musulman ýazdyranyň peýdasy ýok ki, din musulman ýazdyranyň peýdasy ýok ki, musulmana wakyy bolup ýaşamasaň, ýöne Qur'an nuskany elinde götürüp ýöreňiň peýdasy ýok ki, ýöne aýatlerde oktanyň peýdasy ýok ki, öýde taqçyda goýanyň näme haýry bar? İçindäki dermanlaryndan istifade etmeseň. Evvelki musulmanlaryň iza galanlary çoň Qur'anyň içindäki zatlara amal ýok. Musulman amal ba bolsa, ay jannogon, jannos. Eger şu Qur'anyň içindäki zatlara amal ba bolsa, bagdar ha bazarlarymyz iza galmalymy? Näme diýip pagat çekle bergeç diýmeli? Näme diýip pagat algyla öňmeliler? Näme diýip wefadary arada bolmalylar? Näme diýip sadagat arada bolmalylar? Mege biziň dinimiz, Qur'anymyz Yaradan Allah'ın beren nusgatı bize bayat sadagatın bolmaly, dogurlugyň bolmaly diýen atmy? Güzeştiň bolmaly, bakşyşyň bolmaly. Aýa biziň Qur'anymyzda ýokmy? Musulman ýurtda bagat dawalar bar, iki musulman doganyň arasynda bagat uruşlar bar, bagat datga aw paska musulmanyň dolup ýawryçylyk. Amma şumal Japon ýurdundaky ulukon dat gösterileriniň wekilleriniň taban muşkulleri näme bilýäňizmi? Japon ýurdunda datgalary, paskalary, dat gösterileriniň wekil çykan adamlary öz işlerinden zeyrenip gelip ýaly bize iş ýok diýip, bize perwende ýok diýip, näme işe öwürüljeğini bilmän gelip ýaly, näme diýip azbes kanunmen adamlary bar Japonyň. Azbes goýulan kanuna gadam ýürüýipdirler, dawa ýok, urşy ýok. Her heleyin arasında, doğanyň arasında, hemkarın arasında, muamelelerinde, bazarlarında
Japon yurdunmuş mal olakon bir muşkuli ki dat gösterilerinin vekili vekalaları tapıptu. Aslında pervende yok, ellerine vuruş yok. Bu tarih ne hemen yadına düşürür ya. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu an Peygamber zamanından sonra halife olup oturanma Medine'de Umar radıyallahu an'ı deyani halife koyuyor. Umar ibn al-Faruk radıyallahu an şonu deyani Medine-i Münevvere'de qazi koyuptur. Datkasını oturduptur. Bir yıl geçenden sonra Umar radıyallahu an geldi Ebu Bekir radıyallahu an'ın yanında. Ey emirul müminin neydi? İcazı versen ben neydi? Çıkacak kadar ottan neydi? Bu şehirde qazi olacak dedi. Medine şehrine qazi olacak dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh neydi? Ne mi dedi? Peygamber zanın şehri mi dedi? Onunla Umar ibn al-Khattab radıyallahu anh aytti. Ey emirul müminin, bağverit bir yıl otuyun bir nefer adam davalaşıp gelenat dedi. Bir nefer iki adam gelsin davamız var söz verdi bir adam gelen o. Yönü bikar vaktim geçiyor. Men başka bir işte koydum dedi. Men vaktim boş geçip barya dedi. Medine şehri, Peygamberzanın şehri, Müslüman ve müminlerin şehrinde bir tane dava cedel olmaptır. Ne mi deyip? Biz kanunmen boluptırlar adamlar. Kur'an'ın koyan kanunlarına göre yürüyüptürler, davayı olmaptır alalarına. Şuun kun Japon Müslümanlığın yolunu yürüyüyordu ve Müslümanlar şu yolu yürüymeyen son ida kalıyordu. O var ya, sen ida kaldın. Sen elinden Allah. Kanunmen olmanını ki Kur'an-ı Kerim bize aydiye, bizim elimizden gitti Müslümanlığın. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.